Salam mehriban tamaşaçılarımız. Biz Häzir Ahal vilayetinin Zolawynda yerleşen Kowata Salam mehriban tamaşaçılarımız. Biz Ahal vilayetinin çäginde yerleşen Kowata Zolawynda gezelenje barýar. Biz bu gezelenje barýan ýolumyzy Güýz pasynyň ajaýyp keşpini görüp durup geçip bilmedik. Gelinini bolsa şu ýerde mehriban kärdeşimiziň Güýz pasyna deýişli goşgy şygyryýetini diňläp geçelim. Dogry aýtýaň Mehrine şu wagt dörejilik toparmy bilen iň bir ajaýyp, iň bir söýgüli pasyllarymyň biri bolan Güýz pasy dowam etdi. Şu pasyllarda bir dörejilik toparmydan Kowata täýaçylyk bolagyna gezelenje barýar. Hemde şol pursady tomaşaçylarymda ýazyp bar ýetirmek makullyk. Indi şu pursatda ýola gidip barýar. Güýdüň şeýle owadan sary ajaýyp görnüşini ýazyp tomaşaçylarymda ýetirmän, görkezmän geçip bilmedik. Indi şu pursatda Güýz diýilende Gurbanazar edip ýadyňa düşýär. Ýagny onuň Söýen Güýz pasyna sarylygyny, göwnüme hoşyak ýar onuň pespäli. Ömür bilen ömrüň aralygyny, ölçemeli ýaprak şahada häli. Ýa-da ýaprak bagdan gaçmasa, Güýziň görki näme bolsun? Bu aýralyk bolmasa, Güýziň görki näme bolsun diýe. Ýagny Güýz pasyny köplenç aýralyk pasly, gammutsa pasly diýip hem atlandyrýarlar. Ýöne galy berse de Güýz pasly hem adama ruhy şatlyk, ruhy lezzet paýlaýan pasyllaryň biri hasaplanýar. Faol miwe bize ýetirip beren goşky fetirleriň üçin ýörüňini bolsa mehriban tamaşaçylarymyz Kowata syýahatçylyk Zolawy bilen tanışyp bolmagyny gidelim. Pakta görmedikler, arzulayacağını söylüyor. Size pakta biz yine hormatly tamaşaçylarymyz Hamid Kowata barýan ýol ugrunda kärdeşimiz Mehri ilkinji gedek ak pakta meýdanyny görkezmek üçin hormatly tamaşaçylarymyz biz Inha Kowata barýan ýol ugrunda kärdeşimiz Mehri'ni ilkinji gedek ak pakta meýdanyny görkezmek üçin şu ýere geldik. Mehriban tamaşaçylarymyz, ine görüşimiz ýaly Kowata Ýerasy kölüne 7 kilometr ýol galy. Ýörüň ählijämiz Kowata Ýerasy kölüne gezelenje edelim.
Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, hormatly tomaşaçylarymyz da bilişimiz ýaly şu wagt biz Kowata Ýerasy Kölüniň girelgesinde duruz. Hormatly tomaşaçylarymyz, Ýerasy Köli Bugawyk Aşgabat şäherinden 90 km günwatarda Ahal welaýatynyň Behärden etrafynda ýerleşýär. Hormatly muştoklar, bilişimiz ýaly gowagyň jemi uzunlygy 250 metr, çoňlugy 55 metr, iýni 25-50 metr. Onun beýikligi 15-26 metr, meýdany 6300 metr kvadrat, gowrumy bolsa 75000 kub metrdir. Mehribanlar, ine biz şu wagt Kowata Ýerasy gowagyny öz gedelenjimiz dowam etýäs. Ine şu wagt biz Kowata Ýerasy gowanyň içki görnüşini synnaýas. Kowatanyň esasy içinde ýarganatlaryň bolmagy, bu ýarganatlaryň hem ören az mukdarda saklanyp galmagy, onuň hem Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna girilmek hem aýratyn bellerliklidir. Çünki ýarganatlaryň bolmagy bu ýerdäki dürli ziýanly möýürmejeklerden gowranmagyna itergi berýär. Esasanam ýene bir bellemeldir. Mehriban tomaşaçylar, biz ýakyna Amerika syýahatçylyk atawatan dünýäde gepleşigimiz hem siz bir kısana tomaşa edensiňiz. Ine bizim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Virginia ştatynda hem Ýerasy gowak bar. Biz onu Ýerasy Amerikadaky ýerleşen Kowata diýip hem atlandyrypdyk. Mehriban tomaşaçylar, ine biz kardeşlerimiz bilen Kowata Ýerasy gowagyny gedelenjimiz dowam etýäs. Ine biz şu wagt Kowata Ýerasy gowagynyň merkezinde durduk. Munyň merkezinde esasy bu ýere gelýän syýahatçylary, gedelenje etýän adamlary Kowata Ýerasy gowagynyň köli özüne çekýär. Köliň esasy 37 gradus bolup, oňa bu ýere gelýän adamlar öz saglygyny berkitmek üçin suwa düşýärler hemde bunyň esasy derman häsiýeti irki döwürlerden bäri hem beceriş häsiýetini ýüze çykarlar. Esasanam Kowata Ýerasy gowagynyň merkezinde ýerleşýän Kölni 1887-nji ýylda onuň düzümindäki madalary, elementlary öwrenilýär we onuň düzümini esasy adam saglygy üçin ören ýokumly we peýdaly madalar, ýagny saglygy dikeldiş madalar ýerleşýär. Mehri, elbetde biz şu wagt Kowata Ýerasy gowagynyň gepleşigimiz dowam etýärni söýsenden özüňdäki galyran täsirler şeýlerde bu wagtdaky başga da aýratynlyklar bilen tomaşaçylarymyzy tanış etsen. Mehriban tomaşaçylarymyz, suwuň düzüminde kimik elementleriň 32 görnüşi jemlenenler. Olary mysal edip kükürt, hlor, sulfat, kali, magni, natrin mysal alyp bolar. Hormatly tomaşaçylar, bu ýere gelip gedelenje etmegi, bu ýere gelip beýinje almagy siziň ähliňizde maslahat berýär. Mehribanlar, ine biz Kowata Ýerasy gowagyny gedelenjimiz dowam etýän purtodymyzda bu ýeriň taryhy, bu ýeriň rowayaty baradaky hem maglumaty size ýetirmek isleýärdi. Ýagny Kowata ady nähili gallyka, ýagny ir zamanlarda adamlaryň çarwaçylyk bilen meşgulanýan döwürlerini bir çopon bar ekeni. Ol çopon owanyň sygyrlaryny bakýan ekeni. Onuň günne bir gowakdan bir sygyr şol çoponyň sürsüne goşulýar, sygyr sürsüne, ýagny onuň ir bilen çopon sygyrlaryny bakýa, akşam ara bolsa sygyrlaryny öýüne alyp gaýdanna şol sygyr ýene de gowagyň içine girip gitýär. Bu ýagdaý 1 ay, 2 ay dowamly gaýtalanyp durýar. Ahyry ýanky çopon ýanky sygyryň bahasyny, ýagny öz zähmet hakyny talap etmek üçin bu gowaga gelýär. Hemde gelende ýanky sygyr ýok, ýöne öňünde bir ak ýaşyl ot ýörekeni.
Ak ýaşyl oturanna ýanky sygyryň bakasyny soraya. Men ýa bu ýerde ihlas etdim, öz zähmetimi sindirdim we onuň hakyny talap etdim. Ýaşyl bolsa bolýady ýa. Men sen hakyny bereýin diýdi. Bir mata içine zat dolap çykmatajyk. Ýani zat dolap haltajyk berýär. Şol haltajygy çopon ala edip gowokdan çykýar hemde ýolly haltaň içindäki näme diýip gyzyklanýar. Haltaň içine çyk görünni incir ýapraklary bar ekeni. Çopon muňa gaharlanýar da incir ýapraklaryny gowyň töwereklerine tetjär hemde öýüne gitýär. Geline ýanky haltajyk aýtýar, "Men diýe şoňa diýe çaý salarsyň" diýe. Ay, oba hojalyga deýişli, öý hojalygyna deýişli zatlar salmak üçin ulanmany berýär. Ýanky gelini bolsa haltajygyň içini açyk görünni, bir giden altyn däneleriniň üstünden barýar. Onuň çopon bu ýagdaýa hayran galýar we gowaga ýene gaýdyp gelýär. Gowaga gaýdyp gelenne bu ýerde ne çopon bar, ne ýaşyly bar, ne de sygyry bar. Emma ýanky incir ýapraklaryny peçen ýerine eýem incir agacı gowaryp otur ekeni. Şondan erken bu ýeriň ady rowayatlary görä. Gowokdaky ata, köwekdäki ata, ýagny köw ata diýip taryhy il içinde şol at bolup galýar. Tamaşaçylarymyz ene şunyň bilen Kowata ýerasty köl bilen baglanşykly maglumatlarymyzy jemleýär. Ýörüňinde bolsa Kowata bilen baglanşykly daşynaky üýtgeşmeler bilen tanyşyp alalım. Hormatly tamaşaçylar, ene biz Kowatda ýerasty gowynyň daşky görnüşiniň pursatlaryny ýaz etýän pursatymyzda ýene de bir maglumat ýetirmekçi. Ýagny türkmen filminiň taryhyny Jadaly Hünji diýip kinony ählime tamaşa edenler. Ol kinoda baş gahrmanlaryň birini Aýgulyň döwlerini alyp gaçýan pursatyna, ýagny Aýgulyň öz söwer ýarynyň şol döwlerden halat etýän pursatynyň ine şu jagaş köwekde ýaz edildi. Şol filmiň edil Kowata ýerasty gowynyň daşky görnüşine düşürmek hem täsin bir gyzykly bir maglumatlaryň biri. Ine egerde siz Kowata ýerasty gowyna gezelenje etmäne geleningizde bu jagat aýratyn pursady daşky görnüşine de hatda içki görnüşine de tamaşa edip bilersiňiz. Käbir ýaşlaryň arasynda şeýle bir ananç bar. Ýani hol görýän dağymyzyň ýokartyna öz söýýän gyýdynyň adyny aýdyp gyýgyrsa, ýagny şol gyýda, şol bagtyna gowşýar diýen anançlar hem bar. Hormatly tamaşaçylar, ene Kowata ýerasty gowyny gezelenjimizi şu ýerde tamamlamagy makul bildik. Kowata ýerasty gowynyň biz şu wagt depesine daşky görnüşini ýaz edip synladyk. Bu ýeriň tebigaty gözelligi bilen, ajaýyp arasy howasy bilen her bir adama ruhy lezzet paýlaýar. Esasanam, bu ýere diňe almaga gelen adamlar üçin hem ähli amatlyklar döredilen. Ýagny bu ýerde adamlaryň döwre laýyk diňe almak üçin, naharlanmaklary üçin hemde bu ýeriň tebigatyndan lezzet almaklary üçin ähli mümkinçilikler bar. Şeýle gözelliklerden, şeýle ajaýyplyklardan lezzet alarny ýeteňiz, onu wagtyňyzda ýetirmäň. Kowata ýerasty gowy size garaşýar.
Watan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary. Online fiýahatçylyk gepleşigimiziň birinji fanyny egerde ýadyňyza düşýän bolsa, Seyit Cemaletdin ýadygarlyk toplumy bilen tanışdyrypdyk. Gepleşigimiziň ikinji fanyny bolsa, Kowata ýerasty köli bilen tanışdyrdyk. Egerde mehriban müştaklarymyz sizi gyzyklandyrýan taryhy ýadygarlyklarynız bar bolsa, onu hökman kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň inniki fany sizin islegilerinize görä dowam eder. Hoş, sag bolun.